Daha soğuzdan gelen maglumatlar Prezident Serdar Berdimuhammedowyň Garaşylyan saparynyň Sewit merkezine gatnap işleyen adamlaryň yeňil bolmadyk ýagdaýyny hassa kynlaşdyranlygyny, ýöneňiň bu saparyna Sewite dikusorda tyn etmek däwini bozjokdugyny işaret edýär. Göreğil şäherçesinden Daşoğuz şäheriniň merkezine barýan gara ýol may aýynyň 10-sinden bäri ýapyk. Odolky tagty etrawynyň adamlary Sewit paýtagtyna ulak ýerlerden aýlanyp bir näçe kilometr goşmasy ýol geçip howa mendiriniň golaýyndan girmeli bolýar diýip Adatlyň habarçysy 30-njy maýda habar berdi. Daşoğuzdan gelen maglumat göreğli etrawynyň Vilayet merkezine gatnap işleyen raýatlaryň has uzalan ýolly ýitirýän wagtlarynyň, saglyklarynyň başga günne artykmaç maddi ýan hem çekmeli bolýanlygyny görkezýär. Göreğil şäherçesinden Sewit paýtagtynyň merkezine barýan göni ýoluň ýapylmagy ýol kireýleriniň bakasynyň bir adam üçin 10 manatdan 25 manada çykmagyny, giýjelerini 35 manada senli baryp ýetmegine getirdi. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde gurlaşan adamlaryň sözlerine görä, gatnawly ýoluň ýapylmagynyň birinji sebäbi prezidentiň ýakynyna Sewit merkezine etjek sapary bilen bagly. Bu sapar bir näçe gedek ýygy süýşürildi. Indi prezidentiň iýun aýynyň başyna belki-de 10-njy iýunyna gelmegine garaşlýar. Ol göreğli etrawynyň çäginden geçýän halkalayyn elektrik geçirjiniň dabaraly açylyşyna gatnaşmaly. Şu sebäpli bu ýere barýan gara ýoly ýapyp onu düýpli awatdaýyş işlerini geçirýärler diýip ýagdaýdan habarly hünärmen Adatlyň habarçysyna aýtdy. Aýry-aýrylykda gurlaşylan adamlaryň tasdiklamagyna görä, prezidentiň saparynyň bir näçe gedek ýyla süýşürilmegi elektrik geçirji deskanyň gurulşynyň giýjikmegi bilen bagly. Göreğli Aktepe ruhy bilen etraplarynyň çäklerinden geçýän halkalayyn elektrik geçirjiniň gurulşynyň barýan ýerlerinde dikilen elektrik tütünleriniň 10 kilometr uzayan geçirji timleriniň yerli ýaşaýjylar tarapyndan ogurlanmagy, ýer baharda açylmaly elektrik geçirjiniň dabarasynyň suwny çelini ýyda süýşürilmegine getirdi. Diýip adynyň aýdylmalygyny soran hünärmen aýtdy. Göreğli etrawynyň polisiýa bölümindäki çeşmäniň tasdiklamagyna görä, gurulýan elektrik geçirjiniň tiyimlerini ogurlamakda aýplanan 35 raýaty kadyet 15-nji maýda 5 ýyldan 8 ýyla çenli aralykda iş kesdi. Türkmen medeniýetiniň görnüşine görä ýurtda açylýan deskalaryň dawaralary hem işe ören ullan tutulýar we olar esasy ýolbaşçyny öwmek, ýurtda gazanlyny gaýdylýan üstünlikleri ulaldyp görkezmek, yerli ilatyň onlar çeýilýäri çuňlaşýan durmuş kynçylyklaryny ýaşyrmak üçin ulanylýar. Bu däwin göreğli etrawyna açyljak deskanyň dawarasynda hem gaýtalanmagyna garaşylýar. Ýöne etrap polisiýasyndaky çeşmäniň Aşgabatdan häzirlikçe gelen soňky maglumaty salgylanyp aýtmagyna görä, prezidentiň vilayet etjek sapar wagtyna däp bolşýaly Sewite ýokardan tyn etmek üçin dikusorda uçmagyna garaşylmaýar. Ol vilayet içinde diňe awta ulagda tiýagy deder. Bu megerem Iranda bolan dikusor hilakçylygynyň soň güýçlenen howpsuzlyk aladalary bilen bagly. Diýip etrap polisiýasyndaky çeşme Adatlyk aýtdy. Türkmenistanyň ulak we aragatnaşyk düdümlerine soňky bir näçe ýyl bäri ýigderli geçirilýän üýtgüdip gurmalar Aşgabat şäheriniň ýolawçy transportynyň hiline yaramaz täsir ýetirdi diýip ýurdun ulak we aragatnaşyk ulgamynyň habarly bir çeşme aýdýar. Paýtagtyň Hojalyk kasaplaşygynaky ýolawçy awtolog kärhanasy awtologlaryň hatardan çykmagy we sürüjüleriň ýetmezçiligi ýaly problemalar sebäpli şäherçi ýolawçy gatnawlaryny wagtly berza edip bilmeýär. Diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy yerli ýaşaýjylara salgılanýar. Döwlet hiçligine media serişdeler we transport resmileri ýurdun ýigderli ösürilýän ulak ulgamlaryny we paýtagtyň halkara öňlerine gabat gelýän elýeterli jemgyýetçilik transportyny ýygy-ýygydan mahabatlandyrýarlar. Ýöne ulak pudugynyň habarly çeşmeler paýtagtyň ýolawçy awtolog kärhanasyna hasapda duran Hyundai kysymly awtobuslary soňky bir näçe ýylyň dowamyna agram düşendigini, olaryň käbirleriniň motor ýağlarynyň wagtyna çalşyrylmadygy sebäpli hatardan çykanlygyny aýdýarlar.
Yurdun ulaw düzümlerine geçirilen reformaların ýygyany hojalyk hasaplaşygyny işleýän ýolawçy karhanasy awtobuslaryň ätýas saýlarynyň çalşdyrylmagyny sürüjileriň üstüne ýükläpdir. Bu ýagdaý wagtyň geçmegi bilen köp sany sürüjüniň iş taşymagyny alyp gelipdir. Awtobus sürüjileri şeýle talaplardan nägile bolup öz ardalary boýunça işlerini taşlap başladylar. Diýip ulaw-ulgamynak çeşme ýurdun transport edaralarynyň guruluşlarynyň üýtgedilmeginiň ýygyny paýtagtyň ýolawçy awtobus karhanasyna emele gelen ýagdaýlary ündü çekýär. Ýurdun ulaw we ara gatnaşyk edaralarynyň guruluşlarynyň üýtgedilmegi 2019-njy ýyldan soňra batlandy. Ýa-da 2019-njy ýylyň 29-njy ýanwaryna Türkmenistanyň Awtomobil Ulawlary Ministrligi beýleki ulaw we ara gatnaşyk edaralary bilen bir hatarda ýatyrylyp täze döredilen Senagat we Kommunikasiýa Ministrliginiň garamagyna berildi. Şonu täze ministrlige berkidilen Awtomobil Ulawlary pudogy Türkmen Awto Ulawlary agentligine urildi. Aşgabatdaky ýolawçy awtobus karhanasy Türkmen Awto Ulawlary agentliginiň garamagyna değişdidir. Täze ödgörtmeler köp sany ulaw düzümleriniň hususlaşdyrylmagyny, olaryň açyk ýa-da ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetlerine öwrülmegini alyp geldi. Ýöne şonun bir ýyl soňra 2020-nji ýylyň 7-nji fevralyna Senagat we Kommunikasiýa Ministrligi ýatyrylyp onuň binýadyna Senagat we Guruluşyk Öňümçiligi Ministrligi esaslandyryldy. Öňkü ministrligiň garamagyna käbir düzümler şol sany Türkmen Awto Ulawlary agentligi Ministrler kabinetiniň garamagyna berildi. İşi bet edilen bir ýyllyk ministrligiň Senagat pudogyna degişli düzümleri täze döredilen Senagat we Guruluşyk Öňümçiligi Ministrligine geçirildi. Täze ministrlige ýolbaşy hökmüne öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly, häzirki prezident Serdar Berdimuhammedow belenildi. Şonun bir ýarym ýyl çemesi wagt soňra 2021-nji ýylyň 10-njy iýulynda Ministrler kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar agentligi döredildi. Ýurdun ulaw düzümleri şol sany Türkmen Awto Ulawlary agentligi hem Ulaw we Kommunikasiýalar agentligine berkidildi. Täsirli agentligiň başyna Mämethan Çakyýew getirildi. Şeýlelikde Aşgabat ýolawçy awtobus karhanasyna gödäwçilik edýän Türkmen Awto Ulawlary agentligi 3 ýylda 3 gezek eýe çalışdy. Bu aralykda şäherde awtobuslaryň hatyrdan çykmagy, sürüjileriň ýetmezçiligi ýaly problemalar egsilmedi. Bu ýagdaýa paralel döwlet telewizionýasynyň daşary ýurtlardan wagtly satyn alynýan täze awtobuslary görkezmegi hem dowam etdi. Soňky 30 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna paýtagtyň jemgyýetçilik transport ulgamy tapgyrlaýan evolýusiýany başdan geçirdi. Sowet Soýuzynyň dargap ýurt garaşdyrlygynyň gazanylmagyndan soňra paýtagtyň köçelerine daşary ýurtlardan, şol sany Günorta Koreýadan satyn alynan täze awtobuslar peýda bolup başlady. 2000-nji ýyllarda awtobuslaryň bir teňe hökmüne kesgitlenen gatnaw bahasy 2008-nji ýylda 20 esse gymmatladylyp 20 teňe çykaryldy. 6 ýyl çemet wagt soňra bolsa bu baha 30 teňe çykdy. 2021-nji ýylda awtobuslaryň gatnaw bahasy 50 teňe boldy. Şeýle-de paýtagtda hereket edýän trolleybuslar 2012-nji ýylda ödüşini besetdi. Trolleybuslar taryhy geçdi. Şkoda kysymly 40 olaý trolleybus transport karhanasynyň garajlaryna çekildi. Häzirki wagtda paýtagtda ýaşaýjylar jemgyýetçilik transport hökmüne diňe awtobuslardan peýdalanýarlar. Ýyla sany 1 million adam hökmüne hasap edilýän Aşgabatda häzirki wagtda 96 çemet ugur boýunça ýolawçy awtobuslaryň gatnawlary ýerine ýetirilýär. Bu aralykda ýolawçy awtobus karhanasy sürüjileri işe çagyryp bildirişleri çap edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary häzirki wagtda hem işe çagyryşlaryň dowam etdirilýändigini, ýöne ýüz tutmalaryň azlygyny habar berýärler. Bu ýagdaý bolsa ýolawçylaryň duralgylarda has köp garaşmagyna, awtobuslaryň giýje galmagyna alyp gelýär diýip transport pudogyna çeşme edýär. Azatlyk radio paýtagyň transport karhanasy bilen bagly habarlary boýunça karhananyň öýünden tesbir alyp bilmeýär. Balkan velaýatynyň telekeçileri soňky bir aýyň dowamında sowdanyň juda pes bolandygyny, sewitin bazarlarynyň we dukanlarynyň hiridarsyz boşap galandygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň sewitin bazarlaryna aýlanan habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan telekeçileriň ençemesi özleriniň uly maddi ziýan çekendiklerini gurrun berdi. Kızılarvat, Balkanavat we Türkmenma şäherleriniň daýhan bazarlaryna aýyň başyndan bäri sowda ýok. Bazarlaryň şu derejede boşap hyrydarsyz bolmagy bilen bagly ýagdaý soňky gezek Covid pandemiýasy döwründe bolupdy. Dip azyk sowdasyny edýän Gyzylarwatly telekeçi aýtdy. Telekeçiler bazarlarda aljylaryň ýoklugy sebäpli satyn alan gökbakça we et önümleriniň çüýräp zaýa bolandygyny we bu önümleri zewile oklamagy mejbur bolandyklaryny hem aýdýarlar. Yüzlerçe kilogram gawunum çüýräp zaýa boldy. Şu aýda tekçelere satyw goýan pomidor, hyarlaryň hem 90 göterim çüýräp zaýa boldy. Bu önümleriň bir bölegini mallary iým hökmünde beren bolsak, köpüsini mal
iyimi hökmünde hem ulanyp bolmady. Bular zivili oklamağa mejbur bolduk diýip telekeçi belledi. Balkanabadyň daýhan bazarlarynda guradylan miweleri satýan bir söwdeger şu aýda söwdanyň pesli zerarly, hatda söwda tekçesiniň salgydyny töler ýaly hem pul gazanmandyklaryny aýdyp özleriniň uly maddi ziýan çekendiklerini aýdýar. Adamlar bazara gelmegi tas dolu besetdiler. Diňe azyk däl, egin eşik bölümlerinde hem söwda ýok. Telekeçileriň käbir harytlary aksiýa elan edip, ýagny 2 haryt alana biri muht diýip haridar çekmek maksady bilen eden bu hereketleri hem netije bermeýär diýip Balkanawatly telekeçi aýtdy. Söwdanyň pes bolmagundan diňe hususy telekeçiler däl, ýa-da döwlet eýetçiligindäki azyk dukanlarynyň söwdegerleri hem şikayet edýärler. Türkmen maşynyň ikinji belgili dukanynyň bir satyjysynyň habarçymyza aýtmagyna görä, may aýynda ilatyň gündelik sarp edýän esasy azyk harytlarynyň biri hasaplanýan unyň aljysy hem tas bolmady. Aprel ayında adamlar 200 manatlyk kili pes uny satyn almak üçin nowata durardy. Adamlara may ayında näme bolanyny düşünmedik. Dip dukan satyjysy anonim şertde gurrun berdi. Adatlyk bazarlarda ilatyň satyn aljylyk ukybynyň pese gaçmagy we onuň sebäpleri barada yerli söwda resmiýetlerinden tesvir alyp bilmedi. Telekeçiler söwdanyň pes bolmagynyň sebäbini ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň giňeýran işsizligiň, harytlaryň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň arasynda ilatyň aljylyk ukybynyň peselmegi bilen düşündirýärler. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň dürli sebitlerinde söwdanyň pes bolmagy bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Şu ýylyň başynda lewaply telekeçiler sebitiň iň gelim gidimli bazarlarynda aljylaryň juda azalandygyny, ýanwaryň krizis aýy bolandygyny gurrun beripdiler. Aprel aýynda Aşgabatly synçy ýurda import edilýän harytlaryň we hyzmatlaryň valyutanyň gara bazar bahasyndan, aýlyklaryň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň bolsa resmi kursdan hasaplanylýandygyny, bu ýagdaýyň bolsa ilatyň satyn aljylyk ukybyny pese gaçyrýandygyny aýtdy. 27 mart 9 aprel aralygynda Aşgabatda bolan halkara pul gaznasynyň ekspertleri saparyň ýyzyany çap eden beýanatynda Türkmenistana valyutanyň resmi hümmetine gaýtadan seretmegi we düýpli üýtgetmegi maslahat berdi. Beýanata görä Türkmenistanda valyutanyň resmi we resmi däl hümmetini birleşdirmeklik ykdysady ýoýulmalary we dolandyryş gowşaklaryny azaldary. 2016-njy ýylyň ýanwarynda daşary ýurt pullarynyň resmi çalşygyna gadançylyk ýerden Türkmenistanyň häkimetleri dollaryň resmi kursuny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manat möçüründe saklap gelýär. Bu aralykda onuň gara bazardaky bahasy 6 esse gymmatlap 20 manada ýetdi.